Yarı gece damla koysundan 2 adam hortap atlarını atlandılar. Atların önünde var yani ören dayı o adamdı. Onun Yolvors adının yiğitine Gotur lakamı da koşulupdu. Yolvors Gotur adı bilen kariyerinde özünü tanıdın. Karadan kayıtmadı bu adam 40 yaşının kıllı yarısını Cüneyt Han'ın yanına geçiripdi. Häzirim ol Han'ın tavsırı boyunca ova var yani. Han'ın yanına çağırıp düğün aydın buyruğu häzirim onun kulaklarını yanlanıp durdu. Yolvors Batır köp wagtlardan beri kulağımız tüpen sesinden başka ses eştirak. Yağday nähille bolsa kulakları bir arasalali. Sen git de çuval bağışını getir. Yere giren bolsa kulağından çekip çıkar. Asmanı çönem bolsa ayağından çekip düşür de öňüňe salyp gel. Bahana tapıp gelmese de başının ölümlü, malının talanlılığını ona çedip düşünür. Yolvors Gotur dagy oduldan göwünü düp gelişleri ýaly gumuň demir gadyk çetine yetenlerini attan düşdüler. Olar ertege çenle şol ýerde diň jalyp atlarynyň da özleriniň de eşiklerini köne sanyda atlar bilen çalşyrdylar. Goltuklaryny naganyň okdun doldurdylar. Agşam ýatar wagtlary olar Garadaşly owasynyň bir çetinden girip çuwal wagşynyň öýüniň öňünde peýda boldylar. Bağışı önüne mi? Kim var? Bu hayvatly, hemdi gödök ses öýde ýek oturan çuwal wagşynyň bar keýpini gaçyrdy. Allah canım, bu ses kolay oldum adamsının sesi edel. Yerine Huday biterinden saklaway. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Çuwal wagşynyň haly perişan. Ol ýere sanjylan sansız iňňäriň üstüne oturan ýaly. Öýüňe gelen adamyň öňüne çaý çörek getirmezlik, türkmeniň adatyna sygyşmaýady. Çuwal wagşy kyn güne düşüp oýuwatdy. Näme etmeli? Aşaklyk bilen oba şurasyna adamy bermelimi? Eger şeýtim, bu da çalaja aňsa, onu meňim. O wilatynyň dat gününi. Bu adamda rehim şepagatyň ýoklugyny bilýän. Men gelişim gata kıssaglı bağışı. Han kakam çuval bağışını yerde gökte olsa tapıp getirdiydi. Häzir sen biziň ýerinde düşmeli. Han kakamyň kulağının posunu açıp gaýtmaly bolarsyň. Han kakam kulağı ömürlük kaplaysa olmayamy. Batır, Owo, sen bize ägirdüli begençlik haber getirdin. Gurban Mehmet Tirdar'ın derdine yarasak, bize başka näme gerek? Yönü... han kaka çağırınsyň o ýönen näme? Ya senim nırhını ütködüp görmüň. Gerek wagt halbet aýdyr ýaly men näme sokudaşmykam. Yolvors Batır, Owo, bir zady düşün agam. Ýanymyň gyjakçysy bolmasa, men jewon gorýan oglanlardan gowy däldir. näme ol haramzadany yer ýutdymy? Düýün tapar gyjakçynyň garynnaşy ýok boldy. O pahyr häzirim gammustaň astyna 2 bükülüp ýatyr. Agam, şu derarly men gidip biljek gel. Musulmançylykda aýdym bilen ölüm bir ýere syganok. Siz ýaly pähimli serkerdeler muny gowy bilýändir. Men bu haramzadan alyp barmasam, han kakamyň gözüne nädip görýän? Eger
Sapargıcak çiğin her kim öylenne bolsa, men bularsız damla varıp bilmen. Men sizi ata süýredip äkitmelem bolsa äkitmeli. Sen han kakamın bäşi çün guma çekileni bilen ondan dinen rüneytme. Ol pähemli serkerdedir. Ol guma da bir sebäp bilen çekilendir. Kalamasyna ödüň bil. Soňuny durup bilseň bolar. Biziňkä saňa amanat gurrun getirip tapşyrmak. Hanyň gadabynyň öňünde ödüň durarsyň. Batır. Men bolşuny bolşy ýaly aýtdym. Senden bir towakkam bar. Olam bolsa, sagaman damla dolanyp barsam, han agamyza ýagdaý edersiň. Bol ya. Yer. Yolvors gotur, durus ugulandyryp gitdi. Bagşolar ugladyp jaýyna girdi. Ojoň başyna geçip pikire batdy. Ol yolvors goturun gelmegi bilen özüniň gitmeýänliginiň delilini terede salyp ölçedi. Eger adamçylyk adat boýunça seretseň, terediğinin bagşynyň delili salynan tarapy has agyrdy. Emma Cüneyt Han adaty adamçylyk bilýärmi? Men çykgynsyz güne hala aýtmaýdym. Han elbetde menden aralar. Bir gece yolbors oturýaly 4-5 tane kelli keserini berip, men oýumy kan çaýkar. Belkem, kahar bilen onun bütün ovan otlatmagam mümkün. Men iň uzy sabara maslahat kalaýyn. İçeridekiler ağır başlarını yeňillik bilen götürüp işe seretdiler. Sapar gıjakçy çerik kürse urun şol bagşyny zordan tanady. Onun rengi ak tam bolupdyr. Bagşagy eýgilik midir? Han töre geç. Adamlar göğün kine düşme görün. Salamu aleykum. Aleykümselam. Geçin bagşy. Geçin otur. Adamlar, men bu käri aňsatlyk bilen gazanmanymy bilýärsiňiz. Nazar bagşyň ýanyna baryp boýnum muranmy. 3 gezek oň maňa pata bermännem ýagşy bilýänsiňiz. Ola. Bu jaga ýer suwuna ähli ýetenmem bilýänsiňiz. Ine şu zatlan himmet häzir puja çykyp barýar. O näýli? Görüp dursaňyz. Cüneyt Han göňüne ýaramadyk adamsyň dünýä gelmedik ýaly edýär. Ýowa, öýle şeýlerekdir. Sapar, Hawa. inne gezek ikimize gelip ýetäýdi öýdýän. Men hiç zatdan gorkamak. Ýöne bolan gurbumyň çatdygyça birazrak wagt ýylynyň derdine ýaraýsam diýen tamammady. Täze häkimetim aýdym saz halyan eken. Ýene soň şu wagtlar bolma bir iş bolup duruberse gata girdikjek. Bagşagy ýyl günüň derdi üçin dören adama Hudaý uzak ömür berermiş. Sen bolsa şol adamlardan ahyry. Şol bagşy ýanky yolbors goturun gelip gidişini gysgaçyk gurrun berdi. Sapar, hey goloy goltumda kemençanyny jaga süýkäp bilýän ýokmy? Bar, Nirede? şu ýerde. Kim? Men. Adamlar. Alay taada bagşagy sen gulak goý. Senin başyna bir iş düşenne, Garadaşlyň hiç biriniň çete çykyp elini gowşurup durmajagy belli. Şoň üçin men sözüme geň almaň adamlar. Ölen ölli,
Hudaýyň halanyrda. Yatan yeri ýagty bolsun pahyryň. Biz dirileriň uzak ýaşamak üçin çalışdyk. Öllere uly hormat goýdugymyzdyr. Haktır, haktır. Häzir gitmelen bolsa men ýawymy eýerläp ýygyňa düşerin. Seni başga biri bilen ol ýere Ajdarhanyň agzyna iýberip, sapar bu ýerde arkayn ýatyr diýip pikir etme. Onsoňam her öň ýeten sen gaşyňa geçip, kemençäni eline almagy ýürek edip bilmez. Özüm diýirkem, hiç adama beýtmäge ýolum bermem. Berekella sapar, berekella. Taňyr. Ertesi daň bilen çuwal wagşy sapar bilen ýola düşdi. Olar atlaryň jyragyny çekmän gönü ýylanlaryň Refkomynyň başlygynyň öýüne geldiler. Bagşy başyna düşen iş Refkomynyň başlygy jikmejik görünüm berdi. Refkomynyň başlygy Bagş ağa. Onuň ýaly bolsa git. O ýerde ağırlanyp Cüneyt Hanyň ýerine düşüp giden garyplar az däldir. Belki seniň aýdymyň olaryň ýüreklerindäki duýgularyny oýadyr. İýizlerini gaýtmaklaryna sebäp bolar diýdi. Emma hanyň ýatawlarynyň hiç biri oňa ünüs bermedi. Adamlaryň seslerini eşiten seňleriň adamlary bolsa, çuwal wagşy hanyň kagelini üçin ol ýere baryp bagşyny ýyzyna tirkäp gaýtmagy bogunlary ysman öýleriniň ýyşygyna seretip durdular. Sapar. He, Hanyňa ýugdaý bozup bolmagy çemeli. şeýle ýaly. Hiç kim habarmadalan okla. Bolmasa ol öýleň birine baraýtak näde? Özüň bille Bagşaga. Meňe saňa akyl bererlik güýjüm ýokdur. Ay ýagşy ýigit. Haw, Biziň gelenimizi hana habar beräýsen gowy bolardy. hasa gelip duran ýem eşitdi. Atdan üstünde hal çadıra bary berim. Bagşy da onuň görkezin çadyryna bardylar. Bir ýerde iki san ýertik keçebilen ýerçilmenden başga hiç zat ýokdy. Özüni hanyň maskyr etjek bolýany Bagşy derrew düşündi. Näille bolsa öz elinden hiç zadyň gelmejekdigini de düşündi. Toba Hudaýym. Beýle ony düşen wagtymyz ýokdur. Muňa da şükür et Bagşaga. Beterinden sakladın. Muň soňy nähil bolar Sapar? Ay, ýaxşy niýetde bolaly Bagşaga. Belki gahar bir neme ýatyşyp doňy çödüler. Ýöne bolyn, ýolbars gotur seniň aýdan sözleriňi hana getirmedim kädiýe. Ay ýetirenni ýetirmänni hanyň nähil adamdygyna özüň düşünýän Saparjan. Ola şeýle. Eger aýdym aýtmaly bolsak, özüň alyp kaça göri. Bar, Ýylyň öňünden turajak ýollary tutkun. arkaýyn bolay. Biz hana aýdyp beremdi wahyryň. Hawala. Biz şu ýerdäki benneleň göwünden turmaly. Refkomyň başlygynyň hem tabşyrygy şeýle. Çuwal wagşynyň gözleri oýdaky ýakylan belent ody. Onuň daşyny egrilişip oturan hanyň nökerlerine düşende ruhy göterildi.
Emma öýlerin töwereginde topor bolup duran kän sanly adamlary görünne, onuň ýüregini gubar indi. O biçareler çağırın eldirler. Salamu aleykümler. Waleyküm. Waleykümselam. Waleyküm. Bagışı ýüzüni hanyň odun golaýyny boş duran ýerine garadyp oturdy. Edil şol wagt hanyň çadyryň öňünde gaýda gaýmalyş köpeldi. Iki adam çadyryň kirimini götürdü. İlki bilen biilleri, eginleri hatırdan doğru dördü adam. Onun ýüzünden gök mawut geýminiň üstünden silikme içmegini atynan han çykdy. Han kakamy gelýär. Han ağamız gelýär. Han öçügüsü nadaryny töwerege bir hatyr aýlap çykandan soň bagşa bakan seretdi. Ne etdimken? Barıp görüşdüm kam. Assalamu aleyküm han ağa. Oturuver. Bir yurtlara da gelmeye vakt tapyar ekenin. Gelenin için olsa hünerin görkediler. Bagşynyň görüşmek üçin han tarapy ätlen aýaklary doňup galdy. Ol bir salym sahar sadylla bolup durdy-da, ýerine geçip oturdy. Ol saparyň ýüzüne seredinde gyjykçynyň owudan ullukan gözleriniň ýaşdan dolanyny görüp galdy. Mert bol sapar. Elinde var ne divayt. Arkaňy orta direp gelenim bolsaň, sen häzir biziň ihtiýarymyzda. Biz bolsak öz golaýymyzda akylary maýmyn edip oýnatmagda başarýar, ýer bilen ýysan etmegdi. İnşallahsa göwnüňden turur ýaly divaydar han ağa. Ýör saparjan. Çekmeyen ay onunla yaşıklığı işivan olmadı yenge bulmaz yar yolunda gözle yaşın dökmeyen onun öyseri ile aşıklar olmaz ah vah ey gelin ey gelin ah vah Boş vaktinin kaygı bilen götürme Sarsılma haklını paklını yitirme Gel dostum gönlümü kubar getirme yar getirme Aşıklarına iyisi beyle kıyın olmaz Vah vah ey gel olmaz Gel ey vah vah Acı daha boldun deyip olma hasretli ya hasretli Saharlar sağman değil külfetli ya külfetli Götürül başını karnı mahnetli ya mahnetli Bülbül gülvey cezresinde kar olmalı Ah vah ey el geley Böyle vaksı hele dünya ilen değer olsa gerek. Öperim senin usatlığına. Yönü men yer yurdu taşlap koyuptum.
aydım aytıp bermeli. Orta hizmet edersin. Emma men muňa razy däl. Bir gün bir ýerde iliňde var edip aýt. Bir seniň iň soňky aýdyşyň bolar. Ak bir gün mäsir bolur azal kerman ey aşıkların iyisi beyler bahar olmaz kerman vah vah ey gelgen ey o o o o o o o o o Ay aşıkların iyisi beyler bahar olmaz ey olmalı Aşık ben diyenin ıhtihar olmalı gelgen ey vah vah o Vah vah o o o o o o o Çuval bagşy goşagyny hasy çekdi. Ýanky öýleriniň ýanyna serişip duran adamlarym bagşynyň guruynaky çägäniň gerşinde ýaplanyşyp ýatyrdylar. Olar aýdyma melul bolşup barha bagşa tarap süýşýärdiler. Ay sağ ol. Ay sağ ol bagşaga. Sağ ol bagşaga. Ya diýillerde aýryçylyk çekenden urusa sökse horlasa da iyil ýakşy. Adamlar. Adamlar. Düşünün adamlar. O bize aklına aylanım diye. Gör bakaram zaten ünlüyen zaten. Men sana nirenin ýagşydygyny, nirenin ýamanlygyny bilýär. Ak yada yada av yade yade akşam sayet yade bağdadır bağde Çuval bagşy 5 gijele bir aýdan aýdymy, bir aýdan destan gaýtylman aýtdy. 5-nji gijeniň daňa tutdy. Hanagy kemi gallymy? Han onuň sözüne jogap bermän ýerinden turup gidiberdi. Ol çadyryny giyirip birnäçe wagtlap oturman ýere bakyp durdy. Yalvar hatyry çağırın. Leppey hanaga, leppey. Leppey hanaga. Bir näçe geriş aşandan soň ikisinem itten çykar. Gelibem habar ver. Leppey hanaga.
Çuval bagşy adamlar dargaşandan soň atlaryna baka yöneldi. Saparjan. İnim. Bu gowluň alamaty däl. Mert bol. İmanyň ogry ber. Owa garap näçe adam urjağymyz belli däl. Olar Yasir'nin gelýän ýaly atyň üstünde başlaryny aşağı salyp barýardylar. Olar 3 geçten geçen soňlar ikisiniň de janlary aram tapan ýaly boldy. Şerne tawullugy bolsun. Ağzından uday eştin bağışağı. Bağışağı. Ýadlandan utulyp bolmadynym. Bilmedik tren bolup türüber. Zalim ýolbars otura ýetip gelýändir. Iki sagatdan soň ýolbars gotur hanyň çadyrynyň golyny gelip atdan düşdi. Ol öňünden habar etmän jogap alman şol gelişine çadyryň kilimini götürdi. Han bu wagt namaz okuyady. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ya erhamer rahmin. Olary itten çıkaran bolsaň gitti demdiňiň alyber. Hanaga oňormadym. Näme? Elim barmady.